Dönü döwür ýamana. Ey ağlar men, gelli geçti zamana. Ýaşy gadyr bilinmey dönü döwür ýamana. Yaman allı jahany dönmez tili imana. Köp pakirler ağlaşıp gelir annan amana. İster bar az wagtdan derhem bolu zamana. Ne tapaly günmüşdük, deň duş bilen baş goşman. Başyň gara bilmedin, ne dost bildin, ne düşman. Ey yaranlar sud etmez imdetseň müň puşman. Dünýäsine dolaşman, ogul gyýda bulaşman, ne edýärdik günmüşdük, bolup gitsek diwana. Düşmegin ham hyýala. Dünýä gelen ölmezler. Gelin geçer dünýäden bir aman galmazlar. Zanlar çekip çağırsan doğru yola gelmezler. Her ne bolsa yutarlar halal, haram bilmezler. Diýirler hakdyr Muhammed, uyup durmaz Kur'ana. Döwran, niçik döwran sen? Garip ağlar iyil diýilmez. Zulmy artar zalimyň hiç köňüline rehmeýinmez. Jahany ýakdy gitdi, ýamanyň owady sönmez. Bir Muhammed hatyrına yer ýarylmaz, gög ýenmez. Sarık guwanar beýişe bolmaz ahyr zamana. Gapyl galdym, yaranlar. Öz-özümden riştim ýok. Hakdan gaýry hiç ýerde pinahym ýok, puştum ýok. Pikir bahryna girdim, yelkenim ýok, kişdim ýok. Mawtym uly men mundan, çykar ýanglyk deşdim ýok. Elim mersem tutan ýok, düşdüm düýüp mana.